Evliyalan biri aýtýar, gözüm menen gören zadım diýip aýtýar. Yemenni gezpäkem bir adam kabrda koydular, jaýladylar diýär. Ohan dogan garnaş dost ýar bolýa öwürli diýýär. Men ne galdym diýär. Şol kabryň içinden hemme kişi gitdi de anne üstünde. Kabryň içinden bir gühür şakır ses gelýär diýär. Durýardım men ne diýär. Hey, wur gühür şakır sesle gelýär diýär. Birden kabryň içinden bir it çykdy diýär. Bir seg it çykdy diýär. Ohan men soradım diýär. Sen näme diýdim diýär. Gowurrun, gen wurrun. Begendiriyan wurrun. Sen näme diýdim diýär ite. Onu men kabryň içindäki adamın, ýa-ni jaýlanan adamın amaly diýipdir. Teleke işleri diýipdir. Onda ýa-ni hewar güfür şakır boldy, wurhawr boldy. Seni wurdulamy ýa şu adamy wurdulamy jaýlanany diýip soradam. Onna ol it aýtdy. Meni wuruldy we şu kabrdan çykarly diýipdir. Näme sebep boldy? Onda mene şoň teleke amaly emma şoň içinde Yasin mamışdypdir. Yasin okuyanmış ve ahawatiha. Yasin bir näçe suralar. Tebaraka ve duha ve kul huvallahu alam tara kayfa ve khatam sagir bir näçe aýalar, ayetul kursi şejerek bir näçe aýalar ady ve şol aýalar, şol salih amallary maňa üstün boldy. Men wurtda çykardylar, inne salih amallary bilen rahatçyk ýatydy. Onu bir näme görmeýär, itin çykýanlygyny ýa çykmaýanlygyny biz görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütf rahmetinden bir näçe ewliyalaryny kökedýär, taýinki ýene bir ders bolar ýanapdan. Şu mahalla çykarylýar. Bir adamyň amaly gowsy kän bolsa, telekesde